Ya yaradan biri var, dileklerim duş etkin. Çäklice berilen ömrü diňe halal yaşatkın. Boyumuz namartlaryň gaşyna egilmesin. İmandan dolu yürek hiç kaçan egilmesin. Ýagşy hem yaman günne dilimde doğam bolsun. Zürriýatsa da zürriýat ber. Dowam bolsun. Ne hoşlara emmergin. Kalp umytdan düşmesin. Goňşy golum paýlasyn. Diňe toyum pişmesin. Hak ýollaky bennäňe halalyň saýlap ber. Kıyın gününde mätäji gollamaga gayrat ber. Jylawlanmadyk nefis öz erkine gitmesin. Adamlaryň arasynda